Assalamu alaikum oğlanlar. Bugün täze çıkan teknikalar barada görkezmek istedim. Telefonlar, pilisorslar, halajinlikler, karaçuşalar barada. Täze iPhone 17 çıktı. Galaxy'dan täzeler çıktı. Samsung'dan şolary görkezmek istedim. Birinji bilen bizi iPhone 17 garşalya telefonlar eliň alyp görüp bolmak edil şu maňa diýende ýa-ni şeýle görüp bolýardyr on ýerine. Karaçy bu 17 Pro Max täze oranjy swet. Men şu an telefonu kamera alıp duranmam 17 Pro. Menke oranjy swet. Plus minus обычный iPhone. Sizin 10-ňyz 14-ňyz bagada çalyşyp oturmak gerekkel. Akkumulyatorda da go bolsa. Не стоит, потому что шоур iPhone, шоур датlar. Şour iPhone, şour datlar ütkeşki çyly dat ýok. Bärde de 17-ň höwedi, 17 Pro. Menki ýaly. Es ist alles gut, alles gut. Ich suche meine neue Handy. Haben Sie Nicht mehr. So ein Alles Bild klar. Haben Sie gesehen? Ja, ja. Ja. Ja, alles gut, kein Problem. Ja. Weihnachten ist nur Stress. Nur Stress. Ah, yana. 17 Pro. Daýdym telefonu tap berdim häli. Men magazyna girip çykdym şonda telefonuny goýup gidipdir. 17 Pro Max bar ekeni. Gözledim diye tapmadım diye. Benim tap prodaýaslar ertip berdim de telefonuny. Begene men bir saat gözledim diye telefonuny. Короче, onnaly. 17 Pro обычный iPhone 10 nokulluk çiplik we çiwi we arkasyny kim halady, kim halamady, gapdalyna knopka we görüşmek ýaly şunnaly. Bassaň alýa. Kime gerek gel oğlum çalt kamera girmeň üçin çalt bir daha da istimal etmek üçin mysal üçin men kamera alyp gidemde basyp görüşünden şeýle girip çykdýan. Mundan tak asylmady ekeni. Şeýle bassaň şeýle basyp gidýän men gün kamera geçýär. Menki de sallanan. Bul 17 Pro ayır. Muny goýanlar amma ana inçejik eliň alyp görüp bolmak zal. Ýa-da ýok 17, 16. Eger siz köp videoda da düşmeyen bolsaňyz, blogger däl bolsaňyz, daşa blogger olaýaňyzda da çala başlaýan ýa-ni täze bloggerler videoda da alyp başlaýan bolsaňyz, size iPhone almaň geregi ýok. Täze iPhone almaň geregi ýok. Hem iPhone'dan soňky iPhone 17'lerden soň iPhone'dan hemmesiniň kamerasy gowy. Bärde X-lar bar. Häzir Samsung'u göreli. Galanyň обычный 17 Pro Max, 17 Pro. Bahalar razny 1 terabayt we 2 terabayt we pamyaty. Şunları. Size lagad edýändir kamera. Пока что. Sagatlar bar, Apple Watch'lar 479 euro diye Apple Watch'lar. Ondan bärde ýene bir bar ekeni 269 euro diye bu uzu diametri kiçdirmi? Size bir daha da deyin. Sağadım şu saat. Siz ofiste da işlemeyen olsanız prosto. Gerek gelle o iPhone saat var. En bespalezin zatlar iPhone'un bespalezin zatlarının birimi diyen. Köp bir şey diye udobma diye köp bir şey diye. Men de var 8. seriyenden ay şey sadakana mak. Ya ne için bakın 300 500 euro pul verip alyan. Dinge saat görkö diye. Gan vasçyn görkö diye, yürü olsun görkö diye. Ananmaň o datlar hiç adam görköden ok. Ana ýa-ni gan watsyňyz ýa-ni ýülçe ölmeýär realny. Sportla animasiýet başlaýan saat da sikad edýärsiň, ýöne wagt da sikad edýär. Şo wagt sen telefondan da sikad edebilýär. Ýetkeşik sana hiç ýylda eden ol. Näçe kalori trasy etdiň dat olaryň bir niwer informasiýalar bolar. Seň organizmdaky bolup geçen datlary saat bilbilmeýär. O danna momenta Garmin saatlar var, şodatlar var. Şodatlar güýçlüler ýöne ona menem alasmagydan o saatlardan gymmat saatlardan. Ya barym bir wagt görkezýär. Ýöne ofisde da işleýän bolsa, maşyn sürüp barýan bolsaň sapşeýne dat gelse, görmäne gowy ýöne sapşeýne gelde dem atwet berip bolýar diýär. Ýöne şo kiçik zatda sen klawiatura bas atwet berinçäň oy daşa ýadatyňam bermeýär o datlardan. Teknologiýanyň üstüne gowy dat ýöne. Bakadam mesýada, bakadam gymmat şodatlar. Bäde Samsung Scooter Flip 7 diye görüşmek ýaly. Evet. Asfilem makbarelle vod açtım.
Flip 7 inçecik goýup çykartdylar. Stilince telefonlara öz adamlar bardır. Bu telefonun klientler goýup alýandyr. Ýöne meňe goýunum ýaranok subjektivno aýdanda goýunum ýaranok geçildi. Odan ýöne klasy çykarlan inçecik bilen teknologiýanyň öýtdügi aro ekran döwüp şunaly döwlen ekranyň 20 ýyl 10 ýyl mundan gödüňe de gelýär şunaly ekrany iki bölüp bolýar. Gödüňe gelen teknologiýanyň öýtdügiňiz naşit. Alyan adamlar bardyr. Mene beýle gaçylýan uza S-Flop, S-Flip ýa-ni o şeyle bu uza uly YouTube zat görjek diýsen, wagtyň ba bolsa ulan mana goýdur hat zat ýazmak üçin Samsung'u aslında ulu adamlar alýar. Şeýle köp prilajenýalerde zatlarda mysal üçin Word zat işleýärdim men okuyan wagtym Samsung'u mady meňem S9 Plus'um. Insan koýum şol S9 Plus, S6, S4 mady go telefonlar wapşe doňmaýar. Köp taraf telefonlar bilen savny dedende doňmaýar. Hala men adam kameralary go däl mysal üçin agyryp neme eliňe bir udobny däl ugullarny görýänmi adam öldürip bolýar bu ugul bilen. Çunkly edip ýasaýarlar. Şu taýlaryny kameralary iPhone'un kam kaç ýaşyndan ululu bolýan. Şonda adam kameralary şunda ulu bolan adam neme gowalan o kameralar. Erbeden da ýöne öýt boluşdy bolýan. Samsung'un iPhone'un alşýalakda iPhone'un kamerasy meň pikirimçe telefonyň içinde birinji ýermi kadýan. Kim haýsy iki taýyşky telefon görkezseň adam mana Oppo dat diýen ýöne iPhone birinji ýerden number 1. Liboy videoda dalyan adamlar görüň Samsung'da kan video alýan adam ýokdur, hemmes iPhone alýar. Menem şu zat öýle nispet gördüm, hakykatdan hem iPhone luçy. Hemme parametrlerine de kamerada da almak üçin gyzanokly adetden ok. Bu sagatlary Galaxy Watch 8 diýe şeýle Galaxy Watch 8 Classic. Ana bu zatlar skitkada düşýär. 1699 diýene Dual S-Flop $1700 şu da diýil. Almak. Bilmedim da. Şu zatdan Windows gerek bolsa alsaň bolar atak. $1700 telefon. Biram Samsung'da biderek zatlar bar. Mysal üçin şu telefona çöp näme gerekni? Şu çöpü wa ýazýarlar. Most komu udobno bilmedim. Komu ne udobno. Ondan soň kamerasy diýe, nimal polýa diýe, mysal üçin aýal diýerler. Ay gördüňem däsen ýakynadyp 100x edip ay gördüň da görýäniňem ser ona surat edin. Surat alýan da ordan sen joy görem. Onu ýal suratyny göresin gelen boldy Google'a girdi. Google'dan göre hemme rakstan göre aýyň suratyny. Şonu aýal ýaly. Günne sen ay surata şurama bermeýän sen fizik bolmasaň, astronomik bolmasaň ay öwrenip Ýöne şu teknologiýany hemmek şöyle öňe görkezek bolýar. Şoň üçin pul alýarlar bilýän. Men telefonumy aý görkezýär diýipler. Şonnaly iPhone'dan Samsung'dan ýagdaý, hene notebookçyklaryny gowerýän iPhone'un. Ýaman go notebook var. Öýt bakatyna ýaman go degen zatlar var. Samsung Galaxy Watch Ultra diýe hene bu sagadyň ultrasy. Şunu go edip çykartdylar ne. Bu NFC yüdükler, NFC kalsolar. Pulda tölemek üçin kartyň adyny şuna baglap bolýarsan pul töleýek wagtyň şunu degirämeli. Bu Samsung Tab diýe klawiaturasy ady bilen hemme ady bilen $929. $1400 zat bolar. Hawa $1400 zat düşer. No ofisni ýöne işlemän adetmene gowdur ýaman. Gow edip çykartdylar ýaman. S11 Ultra diýe. Naushniklardan mena Samsung'un hiç ilhalamok. Doğru maysam. Gowma ýandyr naushniklardan neme wa? Bulan Galaxy Buds Pro ýene bir firma goşulýar şu naushniklarna. Ýadyma şuna okşuwat. Gowy aýç, gowda prosta stiller, gowda bir glowda kan bir odan oturmaýar, adetmeýär. Gara naushniklardan mena saýlaýanym diň iPhone'un kyny AirPods'lar şolar gowy. Mikrofonam gowy, stilni. Otursam, ses aýtsam gowy. Şuma padavlenýeti gowy. Hiç lagat etmeýär, doňmaýar iPhone'un naushniklary. Вот.
Erkilecek renk var. Ben şulan hemmesini almalı olsa S20 yani Galaxy Fold var. Şulan hemmesini almalı olsa şunu alırdım. S20 en go'su şu. Eline de udobne, ulan değil, kiçem değil yani. Hem de elin yetip dur, basıp dur. S20 Galaxy S20 en go'su eken şu. Plus model Edge model şu Edge çıkarttır. Ekranı gıyışık olmalı Edge'in olun. Prosto incecik edip durdu. Baram per kolunca eken yani. Azıcık ulla şunla dengeçten görüyorsun. Şu S20'in razmer gatu o bu S20'in ömeli mat gördüm. Sonra hala gittim. Yani şu S24'den go'y. Şu S24 yönümen üstte koyun aldılar. Şunun köp satanlardır şu. 600 euro. 600 euro ne ideal telefon şu. S24'ün öyle. 256 pametini alsan bollu. Başka da at gerek ya. iPhone 17'nin razmerdir şu. Çok güzel. Ulu da at gerek ya. Ödümde ne udobnu bulur. Baram ağır bu da. Eğer siz yankı yine ofisini burada yazıp da edip yigine kadar da katnaşıp suruçkolar da atlar gerek oldu alsan öyle yani. Onu yalan adamlarım bilmedim de adı olaymasam. Bu tayda обычно простой telefonlar ardan 80 euro diye dağıt diye bilmedim neyme telefonundan bile muhtaç. Adam yok. Huawei diye bu. Ужасный экран, качество вообще, что должно дур, высокий цели. Камера ужасная. Вот я на чапчал вот тур. Şu duruşuna dur Huawei da. Sonra diye şu telefonlardan kamerasını da adını go edip çıkarmalar. Sonra adı veri telefon Xperia 53. Bu telefon вообще deyip durulur. Şeyle. Bulam Xiaomi. Şulan operatifkalarda atlar 30 kilik da deyip duruyor da şurada seyret 6128 diye daha ondan güçlüler ama hadi görkeden 4 diye 6 diye. Yönü şulan 10 kola nyada da şulan operatifkası bir iPhone'un 4 operatifkasını yetibilen iPhone'un sonuna al kasıtını go'işliyen. Yönü öptürün yalaktır iPhone olun yönü. Просто такая дамок реально гоуй. Бірге дек лагаде денек телефон. Şu telefonlarım yaman öğüler son kuvat. Esten olsa şu telefonu. Google Pixel 10 128. Men şu telefonun kamerasını İbrahim razmerini adını yaman gördüm. Gördüm şu telefonu yaman elim alıp la. Pixel. O telefon eken yaman. Pixel 10. Ekranda adam çoğat koşun. Daha Samsung'dan ideal olmakşı. Köp adamlar bilen okşu Pixel'in bağlarını. Samsung'dan luç duramşun kameralarda atları. Hadir girip görülü. Google Pixel bilen Amerikan telefonu olmalı. Elbette al kamerası. Google'un da adım ekranı Google Snapdragon mı ne ama. Yakınat yanında adı kan yok. 5 yitik şu telefon çünkü yani onun ya Samsung gel 100x yakınat yani gerek gel telefona. Son kamerasının lupa da şakırdap yatan o lehden küçücük lupa son sesini işleyen mı? Ulu nemelerde. Manada ma bareken şunna badır 100x da asılsa. Yani yapıvacağım. Başta işte iPhone yalı tuturlar korpusunda adına. Edil iPhone yalı dasının berkliği da atlığı. Gatıca çok güzel kenem. Kovurdum şu pixellerim. Buluca Pro Max yalıdır bu. Hakikaten ama edil iPhone'un materyali dası da adı. Kamerası adam go'dur. To'ist nung bakatı nung to'san diye. Nung burida nung kuyda alarsan. 10 Pro 256 XL ya. Bular XL ikicene kan bal L Pixel brand. Obsidian ya balam Obsidian. Monstone ya. Короче 256 60 ekran 16 GB operatifka diye. Operatifka Google tavale processor Google. Ngam processor Google. Nah Samsung Android, iPhone iOS, manka Google ya processor. Elbette telefon haladım Google. Kamerası çotko. Uyarlar şu telefonum yaman. Berde Honor'un reklamasını geliren argaptırlar. Berde Xiaomi'ler var. Xiaomi mata kaypa var dediğer da telefonlarım bilen. Yani şunlar ekran, şunlar da
Elbette Xiaomi adallı go telefonlar var. Bana da söz diyebilecek gel. Xiaomi'nin vapşan bula yenilecek kendine. Bakalarım go 400 euro şu telefon. Ekranım go da köp yankı bir tarafta seyredin telefonlarımız var. Sony zat diye. Onun kadar has go ekranlarda. Naushnik var, Redmi Buds Pro. Smart Connect 2 saatlap aydınlık nap oluyor. Saltare da 360 grados. Ne diye kamera diye kalıyor. Şunlarla Redmi 10S Pro. Naushniklar var. Xiaomi'nin Go'ca edip çıkarılan sağadı var. 70 euro sağadı. Xiaomi Smart Band 9 diye. 9 Pro. Sağadı'nın arkası çünkü plasma. Şunlarla yenilecek sağadı. Ekranım bana evet diyecek gel Go'ca ekranı. Şu. Değerli Xiaomi'nin yankı hype eden telefonları var. Leica diye. Leica samam deli güçlü kameralan kamerasını çıkarıyor şu kampanya. Kamerasının derle şu nimeti var ya. Çüşeleri var ya kameranın gidinde. Şuları çıkarıyor. Bu maket telefonun orijinal. Şurada var ya 10S Pro, 10S Ultra. Yine şuları yiyen hakiki telefon. Da var kamerasının varlık kuruluyor. Bulam hakiki de alakalı. Yani bakası ya mümkün 89 ya. 1400 euro, 1400 dolar gideta. Xiaomi 10S Ultra. Bulam Leica, şuna razmerze go kene telefonum ödü var, varlık kurulu kamerasını. Oh my god, kamera elbette al. Go kamerası var yaman. Görüşünüz gelseret. Çok güzel ya kamerası, ses yok. İşleyişim go, ekranım go kene arkadaşlar Snapdragon. Bir priçin var, ben 17 aldım. 17'nin ekranı has yağıtı olan ekranı şu 17'de. Ekranı has yağıtı. Ön koy iPhone'lardan. Çala gözüm yadat ya. Elin alandan bildiriyor ekranı has yağıtı oluyor. Appak olup durda karoçi. Çok gür koydu ayağına yine açık ekran yağıtıldıptırlar. Tost ön ekranı yağıtı da oyan olsanız yarkasının açık peteltmeli oluyor da. O sonnalı. Bana sonnalı gelirse 17'nin ekranı. Berde 10 S diye rahat ya. Bunlar уже budjetli modelleri 150 dolar 80-90 dolar geta 90 dolar. Bu 150 dolar Xiaomi. Şunları. Arkası şu. Berde notlar var iken 15 300 dolar 310 dolar. Bulam geta 300 dolar diye vallahi. Bu 290 dolar. Bulam 200 dolar, 210 dolar getta dolarda. Ekranda adı goy, arkası plastik mi diyen. Ece ediptirler. Xiaomi'nin ekranlar goy. Mağadis, daha seçeceğim. Ekranı, çotkosu goy. Şuram şu Snapdragon da at koy yarayacağın ekranına. Şu Samsung'un kaşalı Snapdragon goy, in goy. Gorilla Glass diyorlar, burada da değil ya öyle şunlar. Nime? Değerde planşetleri var. Planşetlerine bakası bu 370 dolar. Bu 390 dolar gideta. Bu 180-190 dolar gideta. Şular. Bu ofis için go'ken ekranın kaçtı vasken o değerlik değil, öğürlük değil. Açık bunda da çal bildiriyor ardandaki ekranı var. Pro'nun kine elbette Pro'nun ekranı go'ken yönüştürüp görüm. Çal bolup durumun ekranı go. So, ne Snapdragon idi mi? Şu Snapdragon go çıkarıyor yaman. Şunu alıbilse prosesörlerini. Bulam şunu alı Xiaomi Hyper bataryaları go. Yaman. Android'un bir elbet sadı bir kere geçen zaman ya telefon polunu ya suratlar yüklesen ya. Sonnalı lagadet ya da karoç iPhone nasıl dat eden o keçeli lagadet mi? Bunun telefonun budjetini mane nemeleri budjetin telefonlar şunu altatılıyor bunlar. Ot 70 dolardan ne telefonu ya ZT Blade A35e diye.
Berde Huawei'ler var eken 100-110 dolardan oluyor da. 100 dolarda tap bilersin internetten atında kayıtsın. Berde ne 115 dolardan 120 dolarda atıyor. Yani bu 120 dolardan Redmi 15'ler var eken. Evet. Aparatifka näse 8'lik aparatifka 128 GB diye 6000 mAh batarya goken. Go telefon eken 100 dolara diyor. Signalizatsiyalar ne bular 74'ten ya geta 80 dolar oluyor şu telefonlar. Näme telefon ka Redmi 32 megapiksel kamerası var diye. Siz iskustven intellekt bile diye Redmi A5 diye. Şunu verin Redmi A5. Değerde de şunal telefonlar var Motorola 829 900 dolara Motorola deyip yatıyor. Bana serede o. Motorola'dan 900 dolara bilmedim de ama ekran yervettel bir kod koyup gidipler bana. Ben sağlar gelip fotoğraf koyup surata düşüyorlar şunda da. Satlı oylan telefonlar. Realme diye mun bakadam 300 dolar. Mesela 300 dolar Realme alandan yeni yankı Xiaomi telefonları go'golaymasa. Bulucu böyle batarya için alyandırlar mı? Honor mu kaç telefon? Gigazet 270 skidkada var 270 dolar diye 270 280 dolar 10 dolar da koşaymış şunu. Her yüzde. Şunlar bu sos telefonlar, garlara verilen telefonlar, bulan sos knopkaları madır gidete boşuna. Basta garlar skora olmuş geliyor. Yüreğin suratına bassa. Sıfırlarda atlar oluyor. Bu işin garlar için. Şurada da vardır ne? Sos knopka. Garlara veriyorlar bundan. Derro skora olmuş geliyor sonra bassa. Ya da prosto olmuş geliyor. Dolandırla. Panasonic'in telefonu. Ulan garlar için sıfırda dulukeni. Şeyle samakatlar var. Mağalar. Ana bu işin teknikleri. Yülle alıp geçen 8 minutta yarım saatlik video değil. Berdine telefonlar var eken bakadın öyle. Xiaomi diye yani 50 dolar 40 dolardan atlanıp polis telefonu. Redmi 14. To jest bir yıl garanti diye yine burada at. Şunları. Smartband 40 dolar diyelim yanlış bakıyorum. Şunu 40 dolara veriyor Redmi Smartband 10 Fitness diye. Watch'ları veriyor 40 dolardan. Abi telefondan bakat Redmi 14'ün 119, 120 dolar, 125 dolar. Şu telefonlar. Powerbanklar, varyantlıklar, öyle böyle. Damasın telefonları var şurada Panasonic'larında. Berde umlu lampalar var. Telefonuna üstünden arkalı dolandırıp koyuyor. Oturan yerinde sübiyeti zaten yakıp koyuyor. Her gelecek lampa. Bunlar kameralar уже. Вот. Knopkada sübiyetin çalışıyor. Her heli. Bunlar detektörler. То есть bir yörep aytıp beren olsa sübiyeti öyle yakıyor. То есть külçe açılı gerek gel. Движение var orta öyle yakıp öçürüyor sübiyeti. Bulam umlu rozetka. Oturan yerinde pırdadan öçürüp koyuyor, yakıp koyuyor. То есть Wi-Fi açıp koyuyor. Eğer bu duruşu da atlan hemmetini alsan, то есть hemmetin Bluetooth'a da açıp koyuyor. Daha da şu lampalan. Ben öyle şunu alayım mı? Yani al Philips'te başka kampanyan koy. Yaman udobunca da yatan yerinde sübiyetler yakıp koyuyor. Вот şeyle. Удобно da atlar, конечно. Bana говорят, что надо atları. Alam umlu rozetka, svetler.
Berde näme var diýen, bu ad angebot köpdür. Skitkalar. Berde pult, stipler. Berde ne pristavkalar. Bizde näme tuner diýil ýa telefon, televizor arkasyna dakýan. 8 GB saat ýene bular platny podpiskali 26 euro. Näçe wagtlyk berýär kaýdy 20-30 GB. Näçe wagtlyk berýän bilemokdar. 1 aylyk podpiskasy bar, içinde 2 aylyk meten her ay alyp durýan. Ondan televizoryň şoňa gara görkezýär hemme kanallar açýar. Bu zvonok öýüň üçin muny goýsaň barataň daşyna. To ist bir zvonok gelip basarmagy, görüntüň telefonuňa jaň barýar, kameradan görünýär saňa. Bir geldi diýip. Bulna liboy wagt kamerada görübilýän sen. Howlyňy gepleşibilýän mikrofonlar zatlar var. Bu uje günden zaryad alýar şu kameralar. Polnosy mesçek diýsen de teknologiýany ösdürjek öýde diýsen. Buların 360 gradus aylanýan kameralar, IP kameralar. Reolink diýen. Her ýyl kameralarň görnüşleri var. Şularyň tapolar. Tapalink bilen işleýär. Wi-Fi Tapalink Türkmenistanda bar. Şular şu $30 nur. Bir ştuk var da şurada. Bir ştuk var hava. Yine bir tapo var. Bunlar 34 bolsa ay $40 diýdi alay. Ýene Ýewropada hemme zatlar gymmatdyr. Türkmenistanda siz mandan ardanam tapy bilersiňiz. Prema Kitaýyň öýünden gelýän bolsa ardandyr Türkmenistanda. Ýewropada gymmat hemme zat. Imen Germaniýada gymmat. Daşy Polşada da ardandyr şata. Bakatından $5 $6 tapawdy bardyr. Panasonic telefonlar bar eken, $30-$35 näşeler. Damasyn telefondur. Zarydnoy. Bu HomePod kalankalar ulusyny aýrypdyrlar. Buna privet siri zat diýende gepleşibilýän, sen aýdym oý bilýän, karoçy. Köp zat çatyp bolýar HomePod'a. Daha sivetlen adatdan çatyp bolýar, siwede çürdat diýen var, şöyle siwede çürýär. Ýene onuň üçin ýene ýanky ummy rozetkalar almaly bolýar. Bu zatlar skikada durdy, bu ofisne zat kağıt kesýär, bu dubl kağıdy bar, gerekli kağıdlaňy uýap berýär, karoçy. Berde kağıt musor dynmak bolanok, şoň üçin ýürüte papier tonlar bar, şo musyniklary dynmaly. Toýş musory saýkallamaly, hemme musora dynk bermeli. Musorniklaryň üç görnüşi bar, biotonny, papier tonny, ondan soňra ýene bir öýle. Ýadyma şoň akşuwat. Bulan pilisos, nemet bilen depos bile. Öýdi ýuýa, arasalya, karoçy, diňe ştaýyk suwdat goýup şunu arasalansaňyz bolýar siz. Bular monitorlar, Cinvision, printerler $80.90'lardan. Epson'un printerleri, Canon'unkiler $80'lardan geta. HP'nin kuvana, Coders'lar. Dyson pilsoslar. Detex Slim, kafeýny maşynlar bar eken berde. Philips Gowy, DeLonghi nomer 1, DeLonghi ýene nomer 1, Siemens nomer 2, Siemens 2, Philips 3. Şolaryň içinden 880 olsa $940 dat bolýar. Kafe maşynyň adyny bilemok. Bular 460, Siemens $950, Siemens'in $750 O DeLonghi'lar var eken bular uje gymmatdyr. Ýene gymmatlygyna da görä Gowy, DeLonghi italyansk kompaniýa. Ösüň betol. Gyýlar üçin Dyson'un zatlar bar. 629 ýa. Bular Airwrap polkçary stilistlerden keýby. Senler bar. Başta çykanda haýran galadyk, nirden howa alýak diýip akadysy ştaýda motorjy bar eken ýa. Kağıtların içinde sürekli da ştaýny gasy etsen, karoçy howa beremek ýokaryply. Dedim nirden howa alýak diýýärdik. Ştaýda motorjy bar eken karoçy.
Bu zatları dünyalı gelip oynap zaya ediyorlar bir yerde. Bunlar havanı arasalayanlar. Filtrler. Dyson'ınkilarda nemeden var ediyen. Havanın sığırlığına da seretçe. Şu tane su uysan öyle param uyup havanın sığırlığına seretçe. Havanın arasalaya. Realini yaman Goğdat, öýçün hawanın arasalanlygyny bilersiňiz şu zat alsaňyz öýüňizde. Biram Hasanna filtrine sereden wagtyňyz bilersiňiz hakykatdan hem hawaňyzyň hapadygyny. Näil hawadan dem alyp ýaşaýanyňyz. Bizde öýde şunu alarak wagt kiçijek. Şoň filtri ýaman şalt kapalanýar bärde. Dyson'ın filtrlarynyň nasatkalary ýene bärde Dyson filtrlary bar. 789 $850. Dyson filtrlary. Filtrlaram ýaman gowy, udobny. Gowdatlar çykarýar Dyson. Manual filtrlary bar. Ýöne filtr alsaňyz hiç kasan hem şunu alak kändatlara gızmanken. Türkmenistan'a Timboli. Bizi tozan köp bolansaň. Meň pikirimçe açyk slabarak. Filtrlaryň karwaly bardyr. Olum şu. Mil. Spiritual alıbilseniz hiç kasan dövülmeýär hem dövülmeýän karoçy nadёжный zat şol proверенный. Oňa bahasy gowy ýöne. Bulary mene halamak spiritualary kän öwelmek. König diýen pilsoslara men kýaly. Ýöne şunu alyp holdat bolsa, gatwalar bu pilsoslar. Elbetde jekka ýöne ýanky miller, şolar Jene şeylenler barlanıp gelýän zatlar. Gowy kostyum zatlar çykarýan mil. Şeýle boşun pilsoslarym bar ekeni. Ýerde. König Siemens'in pilsoslary gowdur. Mene milim. İnkar olam şolydýan. Gowart imagine. Ýemesem öldürem gowar ýaşap pilsosy. Haltaly pilsoslar обычный $500 ýanka Dyson'ın ýarty wapşe bakaty. Stilinize pilsos eken, arka tarap öýde zatda goýan wagtym. Oğlan pilsos eken ýaman. Mil номер 1 короче. Вот. Berde холодильниклары var. Bakalarım arkada oturacak. Diğer geçecek. 32 minut oldu. Bundan gireyim. Mikrovalna okular. Uçuklar var. Şöyle. Brown. Kirmaşinler. Холодильник перегородкали. Вот şeýle. Ýene dar холодильник ýaman. Görýäňizmi? İçinde hiç zat goýup bolmaýaşyň, diňe kiçik zatlar goýýaňyz. Da uly холодильник alyp diýip begerseňiz, ýok, siz uly холодильник alaňyz, ýene kiçik холодильник alaňyz. Uly zat goýup bolmaýar. Tos arasyna перегородка bar. Eger şu перегородка ýok bolan bolsa, конечно, uly холодильник. Ýene şu zat ýene kiçeltýär zatdy. İşte şunları. LG'nin kovu холодильникlerini 20 kadar şulun. Açıp nerede basılıyor bilmem okuyun. Что yani diyor. Вот. Bulan перегородкали. Yani şu zatlar yine artık kiçeldi. Şu zatlar yine холодильniğin ulluğunu kiçeltiyor. Yer tutanına göre kendi salp olmuyor. İşte bir tarar kasık zat aşılayamazsam. Bunlar için goğuyor yani neymişler. Kendi diyerek iyi biçmiyor. Taş 5 kilolap, 10 kilolap et almaya, rahat etmeye. Ya bir yerde goyun sayıpların yok gününe. Sanki перегородкалы холодильник kiçik oluyor. Yani cooler da adı var. Buzun yani adı технологичный как бы. Ulu холодильник. Ben şunu birinci sefer görüp oturuyorum. Täze gelip duruyorum yoktu şu. Ne bu перегородкасы вот. Холодильник. Ne gördünüz mü? Ne giyiniş холодильник bolýar. Hemem o холодильniklarda
köp açıp yapsan sen tutuş kalajynyňa agram berýän sebäbi tutuş gapyny açyp yapýan. Motora agram düşür şataýda da. Bizim howamyzam assa Türkmenistanda. A berde adjelni, marajellik adjelni ýokarta adjelni. Birje gapyny açyp yapsaňyzam bolýar. Bu kalajyny eken şu. Yine şu kalajynlyklar gowdur. Sigiň. Uzunlugam gowy, inem gowy. Daha şular sowadyp durma diýen hawa işläp duran eken şu. Marajelligam işläp dur. Şu kalajynlygam gowy kene Samsung diýer. Berde pasuda uyanlarlar var. Bularım hemmet pasuda uyanlar. Televizorlar. Уже arkada подсветкали. То есть monitorda näme görünüp duran bolsa şu wagt monitorum gökzat görkezýär. Arkada bir stenada şu sebäde urýar. Bu televizor ýaman. $500 Philips. Esense diýär. Şeýle geçeýin. Televizoryň ýynyny görýärmizmi? İnçecik televizor.